Derce garaş edi brat diýenden hem jek. Söýgüller günü gutlaýar. Bilýärmi? Emmäňde 14 fevral. şu atçym 14 fevral soňky 22 ýylda şular ýaly garynja bolan purda wagt ýok. Bilýärmi? Ýok. Garynja ýok. Fer hemmä gutlaýar. Kutlaýar. Ýa, yeter. Gutlaýar prosta. Kutlaýar. Awa, entegaçem 14 fevral şular ýaly ak gara garynja ratça bolan ýeri ýok. Hiç gel yoktur. Awa, onuň emmäňdedir. On seret şu ak gara ýaly ak söýgü nardy ödýär. Hemişe Ama koltuğa tapayına bak. Beyler aksiyişlerinde gözünüz göründen aklı. Ömer aksiyişim. Sto Valentina bir paslar. Şeyler aklına şeyle bir kilo odam var bega. Bu ne? Kana tapa. Yo beter sıra. Ah da. Ebe normal dur poluna koy biliyor musun? Ona da var sayra akışlar orta şu küçük görünüyor ya. Bırak tek onu ben bu çok da var. Benim ya bırak. Ya tek gülüşler bir değişmeler ama kim değişti bir değişmeler. Bega darman ne değil mor. Bırak onu. Söygüden geliyor. Sayas alım. Söygüden geliyor. Böyle değil mi? Hem söygüller günü bilen düzlemden kutlayan. Kutlaýar. Men bir da hayran ala entegaç çellim. Men soňky 23 ýaşma çellim söýgüler gününden bular ýalak. Dur dega. İdi sahne denkleri sayrak buraya. Ama da bir güdüm ma dega. Hem tatardan. Bitti. Söýgüler bilen günü bilen kutlayan. Hem mäňe söýgüler günüňiz gutly bolsun. Entegaç çellim men hayran ala 23 ýaşma çellim. Söýgüler gününe garýagan bilemok. Billen ok hiç gel. Ay bu ma kutlayan yetip geldi. Edip orada bilem sowada garaşýar. Normal. Nar. Normal dur falan mı? Şimdi üyden çıkmalı ya lan şu. Ayıp. Bitti. Söýgüller günü bilen kutlayan, emmäňde Devranjan kutlaýar. Yüreklerinde söýgü, yüzlerinde hemişe gülkar edýän. Bilim söýgüller gününi söýgülimizi ähramyny kutlamany barýar. Umuman özüň sowgatçyna garaşýar sowgatçyna. Hey! Degem. Normal dur poluna okmaýdy ya. Üýden çıkmalar öçüraýda. Öçür. Bahadır o gıyla bak tamam kulak et. İşte. Yani alsın katını mı? Birim de geçemden iki oğlu bir dolanacağım bir yerim. Ben halipam var da mağara diyor. Mağaracanlar. Oldu mu şu halife mi? Ya öyle diye ne tadına öyle. Yapta burada iPhone 4 bitişim. Öğlenim son gecemden iki oldu. Bir doğranacağım bir yerim gaynım. Doğranacağım yağdaylarını sorayım. Gaynanım olsa ayma aile. Toydan sonra gelinim gitti kaytarma. Sabırsız karaştım iyi de kaytarma. Gelin son bir iki günlük boruyu gittim. Gaynanımım alayıp geldi kaytarma. O gelen son gecem kalkam yat boldu. Boldu men maşma ikinci raditel. Maşynyň öňünden düşen okap şey ola başlyk geldi meniň raditel. Ýaşy onu getir. Ya bunu getir. Elim bilen wagt tüze bağlandy. Bilýän, şu derejesi getirdiňiz. Ýoksa men pilyarday oglanmym. Ho. Gaýnany diýenin gyýdyn beren soň elin çekip oturjak ýokmy ka? Yer ýüzünde gaýny söýen giýulim. Opsar onun mesleği köp baka. Kati oba var kaydamda. İcim guyup bir ya, yağdır et bir ya. Üydeki uy versen 6 ay yetecek, üy kuleşme halta gep bir ya. Adıl geldim şondan öğrenen eken. Kati yersiz yere ırza aramağı. Nakar bir şey mi öğretmese de, öğreden eken ona pulsa aramağı. Kıysaylama. Gaýyn saýlan oğlanlar. Latyraň usta uçup ýaşardın. Men ki ýalňyşyp maňlaýdan çyksa, tommy yer ýaly gaçyp ýaşardın.
Ay bir gün yürüyte kaynatamı ayttım kaynanan bağır hareketler. Ha kaynatamım diye içi işin yok. İdraildir bunlar bağır erkeklerin. Hey Giyohan. Ben suratlardan adat yaşadım. Unsırın intik öğlen ben bildim. Şoň üçin 40 ýaşdan geçibem bolsa, gaýnenen pakir ölün soň aldım. Yok. Ölmä bari. Siz uzak ýaşaň. Hiç gaýyn ýamanlyk ýüzüni görmesin. Giýewlen adından haýyş gaýyllar gyýdyny beren soň azar bermesin. Häzir maňa tomaşa edýän gaýyllar gakar bilen maňa güm bolýandyr. Eger tomaşa edýän öýlenen bolsa, hak aýtýan ýaşaýan, sag bolýandyr. Ya mehriban tomaşaçylar. Häzir maňa tomaşa edip, gelini maktada etdim. Ýaşy gelinden gorkýa, ya gaýyndan nägil diýip bilerdiňiz. Ýönetim pikirçilik diýerler. Men gelinimden, gaýnymdan müňde bir razy. Men näme düşündirdim kam? Şolary tarif etmäge inanaýym. Prosto söz tapamak. Bu da olup göz getirdim bir dada. Soğulmacak pul yok eken dünyada. Hoşta oğlum. 3 alyan. Yeni alyan. Yeni alyan. Yeni alyan. Yeni alyan. Şeyler